Ece, mena uğuklacak, gatı uğukuyum gelýär. Oğlum, hemme işleňi diýindiňmi? Haw Ece, Diýişleňem ýugduňmy? men diýişlem arasa Ece, inhaseret. Ýok balam, sen hökman her gün ýatmakan diýişleň gowatyp ýuwmaly. İrden ýuwduma? Irdenem akşamam ýuwmaly balam. Bolýa Ece. Eriz balalar, her gün irden turaňyzda, öýlen nahardan soň we akşam ýatmakaňyz diýişleňizi ýuwmagy